Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Taparağı salamu alaikum. Waalaikumsalam Halmurat goýmuşyň. Ýylesler salamu aleykum. Buyur Halmurat. Köpden bäri ikimiz ekrana çykamzok. O dünýede garşyp bar ya. Ikimiz çykyp birdatlar. Diýmesek bular gitti başyna alyp. Halmurat. Ay, olama var bir çetinden o taparağı dünyada bolup geçýän wakalar gatykan. Inni şo bir başlangyjyny şol biziň halkymyz ýa Türkmenistanyň içi we daşy bilen baglanyşyp esasy meseleden başlaýsak taparağı. Inni görüp dursan 2,5 ýyl bäri ýollary bir kanun ýagdaýda ýapyp saklap durlar. Näme üçin ýapyp saklaýanyny anyk hiç kimi hiç ýerde aýdylan ýeri ýok. Koronavirus sebäplimi? Başga sebeplere görä. Näme üçin ýollar ýap? Resmi hökümet tarapdan resmi ýeke-de jogap ýok. Ýapyp ýollar barlygy turdy. Indi soňky döwür ine şular ýaly moda çykarypdyrlar. Ine aýda bir gezek, iki gezek o döwletden, bu döwletden ýa o taýk ýa bu taýk charter reisler uçýardy. O charter reis diýildi, ol regulýarny günneki uçurmaly reisler däl, sapara. Şeýdip biziň halkymyzyň gözüni çöp atyp ýalan sözläp öz işlerini etmek üçin şu charterler uçurýarlar. Öz maşgalaglar o tak gitmeli, biznesini ýöretmeli, Dubaýa baryp ýa ine kazanyň ýanky nebitçileri getirmeli, Balkana işletmek üçin ýa nebit enzamlaryny çalışmaly, şoň üçin ine Orsiýetden şol goýulýar charterler ýa Astrahan ine Türkmenistan ähli baýlyg deňiz üstü bilen Astrahan portuna çykarylyp boldy Orsiýeden. Diňe şu özlerine biznes üçin ýa Türkmenistanyň baýlygyny ogurlap çykarmak üçin gerek bolan nokatlary ine charter reis uçurýarlar. Galan dünýä bilen ara gatnaşy gömük sapary. Näme üçin beýle bolýar? Ine milliard dollarlar aeroportlar salynýar. Bir gezekde bir şäherde 3 gezek salynýar şol Aşgabatyň aeroport. Oňa çykan umumy çypdyjy belki 10 milliarda da ýetýärler. Ýöne halkymyz indi biýalaş ýurdun daşyna galy 60 götürüp. Bularym çözgüdüň näme dediğini, kim dediğini bilenak, haçan ýollaryň açyljagyny aýdylmansaň bular şo palça baran ýaly, palatan ýaly. Iki arada da ýene de hökümet gazanjy diýe öz ýanky ilçhanalaryň içinde oturdan adamlaryň üstü bilen. Ýygyň uşak iç ýurtdan çykjagan bolsaň para bermeli, ýurda barjagan bolsaň para bermeli. Para berip baraýanda da o taýda işem ýok, günem ýok, ýagdaýym ýok, ýaşarlyk şertem ýok. Ene şu aeroportlar barada, şularyň charter reisi ýa şu taýda şu hawa limanlaryna edilýän umumy bir jenaýat barada aparat. Öňe garaýşyň senem aýdyp bersen, vatandaşlarymyza düşünüp bolar ýaly menim gattaryndan bilenjäm goşaryn. Doğru Halmurat ağa şu pahalydyň bolýan, pahala taýmasak şulam men pahalym şulam öldürüm bilen ok diýer. Şu näme üçin samolyotly uçmaýanny ýa-ni Berdi Muhammedow başgalata bilen ok. Yani bizim diğer teknik bilimimiz yok, ilmimiz yok. Bu samolyotlar näme üçin uçanok diye. Şular hakykatdan hem näme diýenlerini bilen oklar şeýle bolmaly. Başgaça dürlü sebäpler gözläp gördük-de. Ýöne şuňa hiç ýyly sebäp ýok. Deme, mitilni. Diňe onuň bir näme geldik. Şular ölür ýaly gorkýa. Şu gorky bulan ýa aňyny puşuny garaldypdyr da ýapypdyr diýen. Şolar ýaly bolmaly. Bolmasa hiç bir logika bar sen bir Izrail bolanda da döwletiň başynda oturýarsyň. Bu näile bolsa bu döwletiň çarhy aýlanmaly. Sen özüň içine de şu çarh aýlanyp durmaly. Aýlanyp durmasy üçin hem adamlar daşyna da çykmaly, içine de girmeli. Zatlar yani tebigatyň kanuny 21-nji asyrda ýaşap ýörsiň özüň. Bulan men düşünüp bilemok ýöne men bir pikirim birinji nämem
Şular bu hava yollarını büyüplü çökeripdirler. Tenem böyle hava nemelerinden biraz bilgin var. Benim armada oldum şu latlardan biraz başım çıkıyor. Bu teknolojik, teknik personellerden varat bolan giden bir uluk kollektif. Her nemeli hem öz başına bir neme yalak spesifik demeler var da. Şu hava demediyen radarlarına çenli. O yer slujbalarına çenli. Hem mecesinin özünün yani bir kontrollü yeki öğülerinin nemetine de değil, dünya nemetine bulun. O lisenzeli dağıtlı, o hava nemeti mendili bir başına bir teknolojik nemede. Şonu bular çok öldürler. Men fikrimçe. O spesialistlerim Türkmenistan'a şolon bir yere geçtirdiler nokta. Yani arasıçılık bilen meşgul olanlardan alanını Türkmenistan'da çok ne ilmi bilmi oku nemeleri yok. Hem de daşında yetiştirilmeli dağıtlar. O Türkmen'in içinde de aeroport bilen teknik nemesinde yektuk adam var da. Bizim dövrümüzde de nemen bir klastaşım vardı. Loçuk. Ne açsanak loçuk var diysem plança diye oluşalım. Hem de başka milletlerde. Teknik nemesem şunun alak. Şunu yok eden son özüne beşiktirmeyen olsam sen asker uçurum bile nokta. Sen kabul emeden nokta. O böyle aeroportlarım kabul eden nokta. O nom ol bir ya 5-6 aeroport var da. Onun günlük çıktıcısı olmalı. Uçağında uçmağında da şöyle yeme işlep durmalı. Sen hiç red etmeyende de şu personellerin hem necesi yani aeroportu yani işi tertipte taklama için işlep durmalı. Şu işleri et durmalı. Onun çıktıcısı var ha. Bu da bir yıllar, 2 yıllar epeyli roller. Ne bunu umması da çok ördülür. Şu an şular aşacak diye de açıp bilmeyenler. Benim fikrimce. Ha, bu başka meselem var. Korku. Olur. Yani korku bulan gözünü kapatır da. Ölür yalak korkuyorlar. Sonuçta şu buradan edeyeteleri kesti. Buradan bulun kandip onun hopu açmayan olmalı. Ben başka neme tapıp bilem yok. Ya bilen olsalar öğütleri o yalanlasınlar. Ya devili değil değilsinler. Ve abi bir devletin bir yurdun 50-60% halkını dışarı çıkarıp granisini yapmak o hemen anladı yani bir düşünüp görün. Yani uruş olan yerleri mutal getirdik de. Suriye'den başlayıp da Ukrayna açıldı. Onun hiçbirine 30% de yeten nokta. Yurt terk edenler hani. Ödem karı urtutu çağatı bile. Türkmenistan'da demeyen en aktif. Yani işi uyucunun ne 70-80% taşta çıkıyor. Yani bu büyük bir sebep olmalı. Covid dünyada hem bir yerde var. Covid yok yeri yok var. Dünyanın bir yapık yeri var orada aydın Covid meselesi bile dünyada yeke devletin aeroportunun yapıktığını bana görkezip bilir misin? Yani yer şartında. Ala öğrenem şu Türkmenistan yapmalı Covid. Covid. Bolwan bilir, bolmanan bilir. Aeroport yapılan var. Yani benim fikrime şeylere kalmırat. Başka yani bu şarik falan nemesine
adam akıl bilen düşünüp bolur ýalak däl. O bizim şariklarımız, o Bulgakow'un şariklarının katı nemede. İyi de gelýärler. Ya heykelliklerim ya öleri çok köpek ýalar edip görkezek bolýarlar da toğup bitdi ýalar. Onu toğup da şariklardan maşaktım kanýanda. O heykelliklerin bilen aklym nemeden o şarik boldum, şu şariklygyny galaşdym. Tapara şol yan kaydarlan hemmesem doğru özünün mesela beyanatını tapıyor durmuştu. Bar zatlar edilýän işler. O iki tem bar. Hem şolar doğru grajdan aviasiýasyny çökerdiler Türkmenistanyň. İkinciden hem şol halkyň ýygyny gelerinden gorkýarlar. Şonuň üçin hem ýollar açanaklar. Hiç tarapdan. Tamalyot uçanak diýsen, indi beýleki döwletden serhedinden hem ýurdun içine grajdalar salanak. Başga ýollarym bar aslında. Awtobus bilen baryp bolýar. Demir ýol bilen, deňiz üstü bilen hana Azerbaýjanyň göni geçip bolýar. Şular ýalyny şarňylap duran portlary gurdular, eme parom perepravalaryny. Näme üçin halkyň peýdasyny unutup bolýar? İran tarapyndan, Özbekistan tarapyndan rahat geçip bolýar. Ýöne näşwat Azerbaýjan öz inisiatiwaty bilen başlady. Halmurat, o Türkmenistan belki de garşam bolandyr şoňa. O bolsa da olan öz behfetleri var, nemeleri var. Adüyü ettiler da internetin üstünden bide veriyatsi. Yani piyadeliklerde dinledim de. Ne Türkiye'de anırtı bir çayın içinde yani imigrant meselesini çözmek mecburiyetinden Türkiye'nin başka çıkargatı yok da. Ne ile gepleşik, lalaşık, neme bir düşüşme barım olsa, onlar bir qıra süýşürilip, Türkiýany, Türkmenler terk etmeli bolýar. Hemmesi bolmasa da agrymly öýlegi. Eýleki nemelerim, bular çözüm ödülýärler da. Yani Türkiýe ýagdaý bu däl, ödüm şol ýani daşynyň gelen adamlaryň sebäbi bilen öz bolşul bir problemalar bar da. Türkiýanyň içiniň demografiýasyny ütkötüp barýarlar. On ýeke şuň kykynçylygy däl, on soňma da. Şoň üçin Türkiýe çözer, bir aýdan çözer, 3 aýdan çözer, 6 aýdan çözer. Bir ýyldan çözer, ýöne çözdüler. Bir ýyldan agryk gitmeýär. 23-nji ýylda seçim bolýar da, seçime senli bu da atlan epetli böyle çözülmeli. Bolmasa öýlerini kynda Türkiýanyň ýagdaý ykdysadyýaty şonalak, ýa-da durmam şonalak. Olam öýüne ýeterlik. Her döwlet öýüne ýeterlik problematy bar bolar Türkmeniň ýüküni göterip bermeli. Dileneme däl. Ne o taý şonalak hanrada. Ne seredin, şumalyny Türkmen basın bir mesele garajak we çözjek bolsa diýmek, bizim watandaşlygymyzyň agla we bölegi ýygyny ýa başga ýurda gitmeli bolýardy. Ýygyny alınmajak görnüpdi. Başga ýurda gerekmi? Bular ýaly hünäri bolmadyk, spesialist bolmadyk, injener ýa şular ýaly daşary ýurt dillerini bilmeýän adamlar Ýewropa birligine de gerek geldi. Hana şuma 6 milyon gaçyk ýa bosgun geldi da ýemeden Ukrainadan. Şulara da iş tapylanaga hemmesi. Yoksa Ukraynalyň ilymi bilimi bizinkiden ýas ýokardydyr. İçinde injenerler, mowlumlar ýa ýenekeler, beýlekler bir näçe dil bilýän adamlar bar. Şonda da şulara şu taýda iş tapmak gaty çetin bolup durdy. Indi bizim orta hasapdan 10-10 köýli işläp watandaşlarymyz diýsek, olaňam orta ýaşy 40 ýaşdan 60 ýaşa çellese, indi 50 ýylalarlar şondan bulara mertebe ýurun pensiýa çykmaly bolsa, haýsy döwlet bulara pensiýa töläjek? Para ata aýylgan wakanyň öňünde de biziň halkymyz tragediýa. Şonu gören atmaýar, bilen atmaýar. Nähil beýle bolýar. Halmurat ne geň memäň üstünden geldiň. Ne aýun geçipdi da. Haýdy ben bir ýylam geçýärdi. Ne şuň günü geçip duran bardyr. O 5 aý pul bardyr käbiriniň.
O käbirini işi vardır. Ya da bir näyle bolsa düzgünlüğü gurnanlar. O yöne nemesi altyapısı yok da. Yani dokument nemesi. O ne eline pasport var, onun turuğu turun. O başka yerim çıkıp bilen okul, üçüncü devlete çıkmaya adaylarım yok. O gidalmaya adaylarım yok. O tayda da kalmaya adayları yok. Toğunun şular iyidine baranına da ne 50-60 yaşlı adam iyidine vardı da Türkmenistan'a. Türkmenistan'ı PNT deyilen zat yani bazı yerler olun men yok diyen 20 dolar PNT'ler var da. Yani ben 4-5 tane tanıyan nemem var da. O PNT alayan 23 dolar. Neme uğrunda 23 dolar oluyor da. Ha bunu şol yani resmi kurs deyip şoň bilen neme edip bunu köpelçek bolýarlar da. Bular yani kursun resmisi beýleki bolanok. Badar kursu nähilek bolsa sizin kursuňyz şo bolýandyr. Nemede Badar Badar bilen ýaşaýanda. Resmi kursdan bildemedilen okun belki. Bana diýerler men 20 dolar bende yok diýenler. Sizin PNT'ňiz yok. İçinde işlep görünlen kom yok. Şimdi daşından varacaklan kom. Hava son ne bitecek? Ne et bir yaşayacak? Hem de kararsın. Bitecek yerimiz yok. Hava ay bolya görürse diyen. Görürse diyen vaktin geliyor, yeter geliyor. Hiç nemesi yok. Ne yağdayları mı? Ödem hiç kimem hiç tadı edecekken bir edip vermeli. Ödem halmrada 2000 pentiyemiz var günümüzü görüp görse. Bir de gerekke onu biz çığırıp görse. Olara da dillok demez. Hem şey demetmeli. O Şo kömekli taýda tapar. şeyin o bir koşat koşalı diyenem yok bunun. Tapara şo taýda şumal Türkmenistanyny diri alyn ýeke biraga marda olum şumal 81 ýaşy dolup 80 kägitdi. Şonuň iş stajy 60 ýyldan geçýär. Alyan pensiyasy 200 manat. Şo 200 manatdan bazaryn nursundan ursan sen 23 dolaryna da ýeten ha tapara. Yok ortu yankı 23 dolar. O ol hassa ýatan gyzy, sırkaw ýatan artygy, aýaly, ol ýene-de ol ýanky ol ağzyny hapalap tirýege da durup beren ogly bular hemmesi mene şoňdaşyna şo pensiýa. Nädip ýaşaýar? Men öz öýümden öz maşalamdan mysal getirýär. Ýurdun içindäki şeýle, oňa berilýän 23 dolar. Ýurdun daşyna akyly näme alar barany? Kim seretjek olur? Ýurdun içindäki howsarlary ogly gyzy ýa-da atasy işli oturýar. Berden marana kim kömek etjek? Hiç kim. Ýaragsyzyna tembol. Ana. Ene bizim haýsy tarapyny alsaň, ýöne gapan bolup dur halkyň gyrgyny ajaly buýrulan halkymyz bar. Sapara men ýasty çykarlan görem, bir ýöne hem bütün halk bir güne silkinip aýaga şu küllen galaýmasa ýuwaş-ýuwaşdan şu galar ýa düzeler diýer ýa umyt galmady. Häkimetde de, döwletde de, döwletiň hiç bir puwdagyna da bir umytly ojak ýok şu taýda. Şu ogry bilen şoň üstü bilen alyp gidersiýer ýa-ni aýdala iň bir düşünmekle nebet gaz kompleksi. Hany mun nebet gazdan gelýän girdiji. Ýurdun daşyna çykýarda içine ýeke köpük gyrana. Onu çykarylmagy ýaşy şol nebetiň hem gazyň ýaksyn ýeriň aşagyna porsa. Bu halky peýdasy bolmanyn soň. Tapara gaty agyr ýagda indi şumalyan aýtdyň da sen şol aviasiýa barada men 14 ýyl aviasiýada golluk eden adam men bilýän şoň ähli şu tehniski tehnologiski çepkoçkadan. Owa. Hemmece gömülgü. Diňe şol dizorny goýupdyrlar, şol Urban Gulyň öz maşgaladyny hyzmat etmek üçin Dubai ustady, Paris ustady, şol çartany reýs edip alýarlar sebäp Türkmenistan samolyotlary olan texnik uslovya rabat gelýän pasportlary ýok.
uçuş pasportu. Sebäp o samalyot günne günaşy seredilip garap oňa çykdyja da durmaly. Oň personaly bolmaly. Ýok azatlyk. Yo Inni indiden ağrıya hazım bolma sebebi ambarga yani ortada yerilen ambarga orta yerde darlatılıptır. awa Çok samolyot boyunca. şoda inni seret sapara şuňa ozan $10 milyard halkyň puly diýip hasap edýärse, döwletiň puly halkyň pulydyr. Şoňa karşylanyp guruldy. Inni şolar häzirini ýykylma derejesinde durdy. Şolary dikerçek bolsa, ýene de şonça pul çykarmaly. Belki ondan köpdür. Sebäp ol yerin aşağındaky kabeller hyzmat edilmese, seredilmese, günne günasy gözekçilik edilip durmasa, olar bir hatardan çykýar. Ýani sen dogry aýtdyň. Türkmenistan dünýä jemgyýetiniň içinde bir kejek duran bir dynamyajak döwlet. Şolam howa ýollaryna girjek bolsa, hökmen şol bütün şol döwletlerin berjay edilmeli. Sesin gitti Halmurat sesin. Zannet ýaly dağlasın telefon. Onuň şonu ýam çykdy ol tehnologiýaska sepoşkadan. Indi Türkmenistan hiç bir döwlet, Ýewropa döwletler hiç bir şunu döwlet hökmünde şu samolyotyny kabul etmeýär. Şoň üçin ol başga döwletleriň üstü bilen uçýarlar ýa otak gitdi, charter goýberdi ýa Orsiýadyň samolyot. Indi olaram çökdi. Gitjek ýeri ýok. Şoň üçin halkymyza aýan etmeli zat bar. Samolyot bilen hemmemiz ýurda dolanır diýilen pikirden şuň umytdan el çekin sebäp boljak zat däl. Başga görün eger deňiz üstü bilenmi, demir ýol üstü bilenmi, maşin bilenmi, awtobus bilenmi, piýada gitmeli biljek gal. O ýollarym öňünde hemme töwerekdäki döwletler bilen Türkmenistan ine şertname baglaşyp biziň halkymyz goýbermeli däl, kabul etmäň diýen ýaly derejä getirip goýdy. Bilen bar, bir de problem, ona aýtmak gerek da para. Inni ikinji meselä geçdik, şu bilen utlaşdyryp olgun Orsiýadyň baş prokurory familiýasy Krasnowy diýen. Aşgabatda gelip Türkmenistanyň güýç ulanjylaryny ýygnaýar. Şol sanly polisiýa işgärlerini, mehemi işgärlerini, ýa-ni esgerleri, şolaň serkerdelerini onuň prokurator hemmejine gelip görkezme berýär. Şolar ýaly ýagdaýda nähili işlemeli, nähili özüň alyp barmaly. Wagt. Para özüniň orman duran oturan döwlet, bütün dünýäni öz garşysyna goýan döwletiň baş prokurory gelip Türkmenistanyny ene görkezme berýär. Güýjülanjylara beýlekleri. Näme aňlady? Biz eýýam haçandan bäri onu daşyndan dolandyrylyp oturulan döwlet. Bu näşe problemi diýilýänine şu başga işlatda sudury bar, özü ýok hökümetin. Yani demek Türkmenistan'ın gubernatörü olup belirlenen olaymasın ol yani prokuror. Mümkün. Demek şu sistemin işleşi Halmurat kartel var ya kartel. Mafyonun karteller olyandır. Yani narko kartel vardı Kolumbiya'da. Awa, bilýän. Ne Escobar'ın karteli. o şolor ýaly karteli meň diýär. Demek Türkmenistan'ın demeti. Ýek orçet bilen demek. Ortadam yani smatriyaşy geldi diýmeli, yani prokuror smatriyaşy diýenleri. Şo bolmaly. Ne bular bu zatlar gidilendir onu. Bunu yani adamlar daşary ýurtlaryň biraz gulagyny gözüni gamaşdyrmak üçin Türkmenistan bilen ortak şertname baglaşdy. İçi işler ministrliginiň işgärleri Türkmenistana diýje almak üçin bir protokol gol çekdiler. Ýadyňa düşýän. Onu ekranlardan berýärler. Şular biraz kelleleri nemesin diýip. Onu hem Türkmenistana bolan içi işlerin nemeleri gelmeli diýje almaly. O Türkmenistanyň halky barıp bilen o taýyklar. Ne bolýan zatlar gaty-gydykly Halmurat. Şoň ýanynda mene Orsiýadyň baş prokurory gelýärdi. Ýerine görkezme bermek üçin näme etmeli olar? Gelen adam. Şolar ýaly tapara. Onsoň ýurdun daşyna geçsek, ene soňky günlerde gaty şolar ýaly owsalarly wakalaryň bolup durýar. Şoň syýrasynda dursa, uruş meselesi bilen baglanyşykly. Yani Orsiýat Ukraina uruşy gidip dur.
bir Amerika bilen Hytaý Taýwan üstünden soňky 2-3 günde uluk ok. Indi ol bilemini 3-nji jahan urşuny baraýdy goý diýen bir çetinden. Men görşüme şeýlere tapara ol bir öňkü Yugoslaviýanyň territoriýasyna da şumal ýene de dawa janjal başlanýar. Bu mesele barada näme? Han Murat, bizim şu televizörlerdeki aydiyan spesialitlerden ütköşükler adaydık biletimiz yok. Yönü yani Xitay bilen Tayvan'ın nemeti. O ne ben aydıp bilecek nemem. Tayvan bir adat halklı devlet. Xitay'a tegişli değil yanem olsa, neme diyenem olsa halk adat. O 23 milyon halkı var. Şu adat bolun için dünyada iqtisadi nemesi boyunca, potansiyeli boyunca 20 öten devlet neme abiyom devletlerin hataını yiriyedi. 20'nin içinde. Tayvan gideceği ada. Xitayda da 1,5 milyar halk var da. Xitay Mehmet'in de Tayvan'ı vasfalt bilmeyen. Şol realak tapawut bolsa ne adatlyň nimeti şol. O aşyň üstüne goýmanan biler onu etdirmeýärler de. Ýöne gorkmaýanlaryň büyük sebäbi Tayvan adat ödüm Xitay ine şuloň nemesine men hiç yani pikir nemelerini düşünüp bilemokda. Tayvan'ı öz içine alanına Xitay'ın nämesi artýar. Şonu Tayvan'ı alıp öz içine Tayvan Xitay'a değişil deydik de. O Xitay'ın kol altına girdi diyelim. Hani böyle 1,5 milyar adat del halk alıp onu adat del eder. Onun uçak adı ne? Teritoriyo, lokan teritoriyo derler. O lokan teritoriyo gerek olsa ne orşet var. Ben o meseleyi rotayda çözüp biliyorum. Yani Tayvan'ı Yeka Amerika'da uğrar, Japonya'da uğrar, Avustralya'da uğrar. O Xitay'a vermediler. Ne hile kayvatatla da ben görüyen nemem. Xitay'ım akıllı Putin kâlak olsa Deng Xiaoping'in yani santiyenle ul devlet ortet yalağım olmaz. 70-80% nemesi tövdati Amerika ülende. Şu bir embargo oyunu Xitay şu Xitay olmuyor da. Lika vardı içinde. Ona aklı yeter mi kendiyen? Bana o derecede deme değil. Yani şu oyunu Xitay utuluyor. Xitay Amerika karşı durup realak yağdaydı değil. O ne aylak demediysen şunun şeyli değil. Şunun için o iyi de tesmeli oluyor. Yani Xitaylar 5.000 yıllık medeniyetleri var da. Şun urşup nemeden yeri yok. Hiç yerde de pasval nemedip böyle agresif nemesi yoktu da. Şun ulen devam eden olsa, o Tayvan'a ben dost dip kolunu atan alan olsa, o Tayvan çiğnem boğuy, Xitay çiğnem boğuy. Yani Tayvan teknolojik bir ötün yere. Adat bolun çoğun ötün. Yani demir kadık bilen bunu Tokare'yi alak da nemesi. Yani onu bilmedim. Cennete gidetler gelen ortalar uğursa başlamalı. Yani akıllar vardır, demeler vardır, baş yemetmeler. Benim fikrimce akıl üstün çıkar deyip düşünen Hal Murat. Üçüncü Cahan Nurşum ağlayanlar olur.
O bir yerde başlar diyorlar onu başlasa kovmi başlamasa kovmi deyip bir hata ederler mi kendilerine? Sonuçta bu zatlar oyuncak değil. Yok kaçayanlar neme diyenler var. Avrupa'da da var da. Yani, Kotvani neme diyorlar. Ama onun arkasında ors var. Onu görüntü dur. O tayda başladı hatam neme. Onu bakım çözürler. Avrupa'nın göbeğini olur yalak oyunu. Yani, bu udak ettirmediler. Yönü neme kılıklı dövürde yaşayat. O dünya ütkömörü. Kat ütkömörü. Son çiğlikleri şu at görüyen dağıtlamız. Ne Türkmenistan'ım şu dışına gitse öde yerini alıp bilen ok. Şu ütköş dünyanın nemesinde. Sebebi ne Halmurat şu internete bağlı olmadık önümçülük kalacak elle. Yok şu at. Şu at yok da. İnternet bir kaptal şoňa degmeyen, şoňa nemetmeyen önümçülük yok. Hiç yerde. Şimdi Türkmenistan näme diye şu at. Aklına gözüne bir teret nemedik görün de şunu. İnternet yapıyor. O bulara onun yani bulgakın şarikından başaktadığını tuğut etme de gerek geldi. Ödülür ediyorlar. Ne bunu? Yani bunlar öde erkine değil olsa onu sonu bir halka düşündürür yala gitmeli. Bilen, şaret bilen. Biz öde erkimizi değil biz maybın yalak bunu birinin yemetinde oynayat. Diyen işareti isteler halk onun çözümünü tapıyor. Yönü hakikaten hep şol. Şular öde yemetinde oynayan oklar. Onlar düşünen oklar mı? Diyen dağıtlar. Yine şu at şular yolları açacak diyenle de açıp bilen oklar şu at. Sonra düşünüyor. Şular hüvvet edip olya bir açıyat diyenle de ne var? Şöyle. Yönü bunu halk açıyor. Ne Türkmenistan'ın şeriketinde yaşal devlet vardır. Kazakistan'dan başlap Oğuzistan, İran, Özbekistan, Karakalpakistan. Ne şu Tayland şeriketine varın sizi yokman için alaymalı. Gidecek yerleri yoktur. Azerbaycan var. Bunlar etme maçlı. Samolyot aşağıda uçmayan orada Maşad uçuyor, Tigran uçuyor, Taşkent uçuyor, Hiva uçuyor, Bukhara uçuyor, Nukut uçuyor, Baku uçuyor. Şu taylar uçup biraz görülürek yani şey parmal oluyor. Şu açtık diyenlerden denemeden pasportdan şunlarla pasport beceren oklu. Şoňa intellektual nemeler kapasiteleri yeten ok. Pasportu çözmeler şu meseleler. Kompetensiyaları yeten ok. Sonradan başka iş sattan ne? Büyüğünden yani bu nämediğinden bilen okur da. Yani şu derece yeten ne Türkmenistan'ın nemeti ne yukarı okuyucuları, mektep, ilim, bilim nemeti ne şulon yetiştiren adamlarının nemeti ürünüşü. Yani yoldaş muallimler, rektörler, nemeler biz bu da atlan hem Can Berdi Muhammedov Niyazov bu nakal yok. Ne sizin yetiştiren adamlarınız. Şu da atları öğrettiniz. Mektepte de yukarı okuyucularına da ne öyle pul alıp her fakültetin nırkları vardır. O şarikıflardan aşağıdaki demeye yetiştirdiniz. Daşına da get bölürden şu daşın akları da seyret.
Ne bir döwleti ýok edilen şey diýip edilýär. Öz elleri bilen edýär. Gatyen kalmırat yani gynanırjy. Ya düzedip bom elbette bor. Ya bizim düzecek bol täkelet ber. Ilkulakty düşündirjek bolýar. Ya düşünsöňiz biz düzedip bilýär. Hiç neme zat ýok. Ýöne siz karşı. O tezini çıkarman oturma o marşyda. O siz karşı bolsaňyz bu düzelmeli başgaça ýol ýok. Bu ütkämeli dowam edip bilen okda. Biz özüňiz hem ýene-de bir ýyldan şu günü bellen bir ýyla galar galmaz. Oňa ýetmersiňiz. Çiğirip başlarsyň. Ütköşü adamlar çiğirip demez çıkarlar. Vay dip çıkarlar öyle. Vay onym beýle boldy, bunym beýle boldy. Dat ýetiň. Bidat ýetiň. Tapara sen ýa-ni ştaýda maslahat berýäňde watandaşlarymyza ýurda dolanmagyň ýollar. Bu döwletiň üssü bilen kynçylyk bilen bolsa bararsaňyz, gowuşarsaňyz diýer. Ol hakykatdan hem o döwlete samolyot alyp ýene beýlek samolyota minip ýurda bir günne barar ýaly ýok. Ka ýerde hany 10 ýarym ay, bir aýlap garaşylan ýerlerim bar da. Bärdäki ýurda dolanjak bolýan adamlar ýa-ni maddi material ýagdaýam gaty çäkli. Ol gazanynjasyn bärde iýip gutarsaň ýurda jübüsi boş barjak. Ola bir inni baraýanna da olara işem ýok, mümkinçiligim ýok, ýaşaýşam ýok. Ol çözgütdärler tapara. Otdan alyp özüň buza salmak ýa buzdan gidip oda atmak. Mesela şöyle ýurdy düýpli özgerdip siyasat reforma geçirilmeden onu bardın barmadın. Yani barıp yani şol bärde kan ýygyňda ýok bolan bu ýurduň üstüne gapdalyna oturup şolar aýa dokamagy diýen näme? Soňra özüňe de şo taýda orun bellemeli. Basym menen baran şo taýda. Sen o taýda ýaşarlyk şert ýok. Para şu mal serhet açylsa da şoň içinde galjak adam ýok şo haram tohumdan ýa-da içinden daşına çıkar diýem. O hemme çıkacak. Sebep o taýda çydar ýaly ýagdaý durmuş ýok. Para men aýtdym ana agamyň durmuşyny ýetirip berdim. Bir adamyň pensiýasyna 5 adam bagly bolup otursa nähil bar? Ha? Onu $4'dan düşýär. Onu orma bir zat gün görmeli. Olyas men ştaýda duraýda para kan hiç de agry geçmeli. Watandaşlaryň her bir ojagyna maşalasyna şolar ýaly ýagdaý bar. Käseni biraz gowrakdyr, käseni biraz erbedirekdir. Yani umumy düşen ýagdaýymyz şu bütün halk bol. Çykylganyň halk bol tapmaly pikir edýän. Ol biz o aýdyp bilerse, diýip bilerse ýolunam görkezip biler. Yani şu diýilen zady ýa maslahaty kabul edip şoň uğruna ylgaýan ýa hereket edýän adamlaryň sany ýeterlik däl diýip aýdýan. Bar, ýöne ýeterlik däl sapar. O bir gidip ýatan döwleti täzeden üýtgedip gormak üçin gaty uly potensial, güýç gerek, akyl gerek, bilgi gerek, tejribe gerek. Ol sözüň bilen aýdanyň bilen ol işe gezek gelende kölegede ýatjak bolsaň hiç de düzeljek gäle. Ýende öňkü diktatura uçurardy. Ondan hem beter bolup bilen şu günkü bir topar orta çykan adamlar görýänmi? O yani aýtmaly zat bar bolsa şu taýda biz halk bolup oturup gaty oýlanmagymyz gerek. Her bir adam özüne netije çykarmaly. Men näme başarjak? Men näme edip biljek? Maşgalamyň hatyrasyna, çağalymyň gelejegi üçin, akdyklamyň. Bolly gutardy. Bolsa para kimiň aladamy etmek gerek. Yani sen dogry aýtdyň para. Bize Hudaýa şükür şu döwlet işlerimiz üçin pensiýamyz beripdi. Türkmenistan bize pensiýa tölenädi. Men hem şo taýda pesenden 25 ýyl 25 ýylly men 20 ýyl pensiýam bar. Stajym bar. O men kim lak 20 ýyl. Aw. Eger 22 işlen wezipemizi statusumuzy gözüňe tutsa biz onu pensionerler, personalny pensiýa berilmeli. Hani hökümet eşdiýän bolsa uğrasyn, onun bize gerekkä fonda goýaly.
beýlekilere kömek üçin ýöne olaňa bergisi bara bermeli, biziň zähmet hakymy da şu. İşledi, hizmet etdi. Oo, Hani Halmurat. bize berilmedik hak hukuk size berilecek mi vatandaşlar? Şoňa biraz göz ýatyrjak bolun. Hawa biz ine ştaýdyny aýdaýly bir hemme zat ine adam üçin ilen döwletde ýaşap otur. Çağalamyzyň hem aladasy ýok, aktyklymyzyň hem beýlekliň hem hemmejigin döwlet ýer ber edip goýupdyr. Herse öz okuýbyna görä okarym, okan ilmyna görä, kärine görä hakamalar ýaşarym. Hawa ýöne biziň döwletimiň geleceği ýok. Biziň aladamyz şol. Biz diňe gurulgy döwlete gelip şoň içinden öwrenip gördük sapar hakimy näme näil derejede işleýän. Daş töwerekdäki ähli Skandinaw döwletler. Biraz azıcık şunu hemmemiz ihlas edip ýapyşdyk. Bizde de boljak şu zatlar. Bir nesile bir gow ilim berip ýetişdi, soň olar ýygyny tüýrläp alyp gider, dünýä derejesine ýeter. Ýa soň ilim bermek üçin ronun mäşil wagt gerekdi. Halmurat, şu ýagdaýdan nemlenýän gatlak bar. Özüm kiçik gatlagam däl ol. O şu atky iş adamlar var. O köpdi, ýa şu kartelin aşağına girip pul gazanýarlar da. Olar üçin şu uýtgany gerek gel. Olar ýa başga düzgünne ýa konkurensiýa nemesinde işläp biljek nemeler däl. Buňa da alşypdyrlar, pul bilen hemme zat çözýärler. Şo atlak bar. Onuň arada ýa çöreğini kowalap o derini döküp dikelden adamlar var. Olar beýt şolar bir zat bilýändir. O şolara öwrärak bolýanlarym bar. O gatlagym bar. Onuň bular bir topar nemäni nemläp şu status quo'ny saklamak üçin sabotiw de ýörünlerim kendine. Biz aktivist ýa bolun ýöne aktivistler sabotaj edýär. Onu biz gurucu meclis kurduk. Halat Ediş Komitetiniň nemelerini kabul etdik. Şu taýda şu sabotajyň 1,5 milyon şu sabotajyň ediljegini agdak geçendir. Bir tapanam däl, 3-4 tapan. Bulan etjek zatlaryny bilýärdir. Bilýät, görýät. Şu adam şu nemen pigine geldi. Ýöne bu döwlet ýitgär. Şeyden dilerini taklap bilmeýär. Ödüňiz şu taryhyň nemediniň harabatyny gaşanda galýar. Ýöne ödüňiz nemet men olar pul üçin helak bolarlar, ýitgese. Yani şu kartelin nemesini soğura oturanlar, Berdi Muhammedovlar, o doğun kardeşleri, yeğenleri bilen, onun beyleki sonuna nemlenenler, yönü men aktivistiyip yaşaya ya da muhtuna düşünmeyen helak olma var. Onu deňeşdirip görün. Sizi tarih mınjaradyk geçer. Sizin güýjüňiz ya başka biriniň güýjü, orsiýanyň güýjü ýeten ok. Şoda garşyk gidýän. Sizin güýjüňiz ýeter. O ýurdam terden urmaly. Sizin ol demokratiýa näme diýip demediýäniňiz aňyrtynda hiç zat ýok. Onun bilegelli diýeni alak aýdyp goýarlar. Sizin ýagdaýyňyz şarikflary diýip eteri bardyr bulgaky. Şoňa da derejeňiz, şoňa da ýetenek, şoň aşagynda da özüňiz aýna teredik göreň. Şo kinony görüň, onuň özüňiz teredik. Şolarça da ýok. Bunu bu staýda ne şeydip belläýin Halmurat aga. Ýemede sapara bilen şol 10 ýyllyklyň dowamyna ýaşyň döwründen başlap kimiz bilýärse bir topar milyar milyarda pul ýonaly bardy.
göze görünmän oturar. Inni olur düşünýär tapara. Bugün erte dünýäň üýtgejeginden bilip durlar. Türkmenistanyň üýtgejeginden bilip durlar. Berdi Muhammed bilen galmajagyny bilip durlar. Ýöne şolaň ornuny şu gidýäniň ornuny biz geleli, biz gelmesek onu bizim hem külümüz çıkarırlar diýen niýet bilen şu bulan bujar ýa-da şol araqmynyň bir 3 ýyl edip oturan görüňiz bar. Bula gaçanna ýa gidenle ýurdun için haos töredip gitmeli. Grazdan urşy beýlek birek bire garşy. Onuň soň halk buradan ne jogap sorulýan ha eli etmenler şolary gaçyp gidýärler. Biz bolsam öňünden görüp hemmejik zady düzedip goýduk boly inni bizden gorkýarlar. Biz barsak hakykatdan illüstrasiýanam geçirjek. Ol görüňsiz KGB-ň arhivlere maçlar. Şu açylansa bir Baltikan döwletler şu gün ýasap oturdy. Tejribe bar. Bize munça Paris näme gerek? Ýeke şu 30 ýyllar o näme KGB-ň arhiw açylanda siz 130 ýyl näme bolany görürsüňiz. O bulon son nemeleriniz ýöne aňyrkyň ýelini edilen zatlardyr. Inni bärdak bolýan zatlar näme? Inni sen aýtdyň men emidini. Aýdym men görýän zatym. Inni olar şol pullaryny işletmek üçin biziň garşymyzda elbetde hakyna tutýandyr. O şeýle işledýändir. Men bilemem. Bilmeýänleri öz tarapyna çekýändir. Ene şeýdip, gurulup barýan hiç bolmany aýagyndan çekip soňky bagany bir saklap galyl dedi. O başatmazak zat. Indi bu tordy. İslese, islemese dünýä Onun aşağına alarsyň. Men atlaryny aýdyp oturmaýyn. Yo gerek gel hiç alarsyň. Absolutno. Gerek gel. Olaň adyny tutdyň diýmek olar sen hormat etdiň saparan. Adyny tutma. Tutuljak bolsa özleri öz başyny näme etdiler? Nira etdiler, näme bilen gotordular. Analiz etsinler, netijesini çykaraýdylar. Yerli yerden men prezident boljak diýip topurlarsa da onuň gornalan oýun. O ben ştaýdaýdan da para. Bir kanun edýär. Bir kanun oturan prezident, bir kanun eýlep oturan kürsüsini, bir kanun ýagdaýda 2 ýyl ýarym öňünden tawsyrýar. Men işler bilemek, men yaramak, men garradym, ýadadım. Ýöne oňun ýanyna alyp meclisi Gırat çekke öz aşağına koya üstüne getirip 56 sane adamı öz üstlerine adamsının halk maslahatı. Noya öylem şoň başlığı. İdyanının bir kanun yazdı sayılaw oglan edip oğlunu bir kanun yazdı getirip devletin başına oturdu. Ine padşahlyk atalogul ikisi dolunları oldu. Ine şolon bir kanun oglan eden yemesine sayılawını bir kanun yazdı daşından atnaşýarlar. İçinde akıllara bolýa olur. Yeme de ozal hem mesaýlawyna da 4-5 adam garşysyna goýan bolýa. Hep ahireti üçin 3% set ýok da olur. Ýöne daşyna akıllar näme üçin goýuldy? Kanuna ýüzlenýär. Eger de kim kandidat boljak bolsa, onu belli edaralar guramaly, belli adam sany bilen gollamaly, protokolu bolmaly, familiýalar, pasportyny danylar. Hani şol. Barmy şu daşyna men kandidat diýip çykarlaryň içinde görkezdirler. Yok. Näme üçin edildi? Inem bularym daşyndan hem gatnaşdy ýöne içine salynmalyk üçin içine saýlaw geçirildi dip şol geçirilen bir kanun saýlawy kanun üçin merjek bolup edilen iş ol. Başga hiç zatdan sapara. Şoň näme üçin o saýlawyň oýunjagy döner ýalarda. Bütün dünýä türkmeni üstünden gülüp otdy. Edilmeli demokratik proseduralara eden aklar özlerin bir Türkmenistan'ı demokratiyanı kuracak diýär. O näme kanunçylygy berja etmeli demokratiyanı kuracak bolýan? Awa. Inni ol saýlaw geçdi, inni ol prezident boldy, inni ümsüm oturdular bir küçay görse, awa inni özlere gerekkel, awa inni bizim çykyş edip otur. Aýygynyň belli bolup barýar. Putin karar giden Türkmenistanda bir hepde hökmen üýtgeçlik bor diýip biz onu gaty pert aýdyp berýär. Etjegimiz şol. Saýlawym geçirilen, halkam gatnaşar, hemme gapylarym açylar, ýurduň daşyna aklarym geler. Şoň boljagyna da bizde önem bar, olarda da bar. Barjagymyz öňümizi baglamak üçin halky biraz güýmemeli. Şol milyar dogurlarlar var.
Ine şolar pulunu oyunu diye tapara. Başı iştattal. Şo niyasın döwründen märul teriye geraýyn satyp, ya nebiti gazy çıkaryp ol kartellerde zatlarda ýurdun daşyny bütün Ýewropada ine oşwatyp köşk salyp ýatarlar bar. Çağalar aktyklary bilen. Bilýärler. Türkmenistanyň täze baş prokurory ine şolary ine ugradar bolu elini götüne daň Türkmenistana getip suud eder. Ähli haram emlaklaryny halka gaýtaryp bermeli bor. Ediljegi sodur. Haýzy gulagy bilen eşitýän bolsalar eşitdirler. Boldun olaň mewriti ötdi. Men şonu aýdym hepara. Halmurat ol bizim mi gowy işliýär. O gözlegmesin. Bu da atlan hem bejesini o monitorde diýär. Hem de aýdyp beremzok. O gereken däl oýunlaň ýöňünden 3-4 göçme ýöňünden görýäs onu. Aýdy oturtna. Bir ýyl bundan öň aýtdyk. Şu atlan boljagyny. Şu sabotajlaň ödem jogapkärçilige çekiljek. Bu bedawa sabotaj bedawa bolma. Tize gatygymada düşer. Bizimki duydurmak, galanım elinde asman çek, onu görölü. Ödüm, her aydan sözüňize jogap berersiniz. Adamdan kişiliğine deyip nemedilen nemeler vardır. Her biriň bitjek ýeriň bolmaz. En tak näme oýun edip bilen bolsaňyz edin, biraz seyredip oturur. Başga da näme bar bolsa. Wagt diýmäň de. Orta para ştaýda tamamlaýly. Bolýar. Sözüňe harçlajak bolup oturma, emme zady kanunçadır. Her bir adam öz diýen zadyny jogap bermeli. Jogapkärçilik bu. Demokratiýa ilkinji nowatda jogapkärçilik. Çünki o agdy boşluk geçmeýär o taýda. Aýdan sözüňize jogap bermeli bolsun. Kim näme diýenim bolsa. Ol bugun kun ol haýsy burçda näme diýeniňiz bilen ol gelişmänur, ýöne jogap bermeli günem gelir. Hökmen gelir. Gitjek ýeri ýok zatlar. Sembol indi dünýä şu marşy ýagdaýda durka Türkmenistanyň da ütgeşikliň boljagy 100.000% garanti bermeli bolsa biz berersen. Ýöne wagt gitjek ýa biraz ýöne indikile galsa ýene de halkymyz şu ýyl Halmurat biz howlugandok täwäbi halk bunu epetli bölegi kritik nemesi düşünüp şolardan talap bolmasa düdüp hem berýimiz var. Bunun ödürüne gerekken. Naýdy ýene bir ýyla ýetmez. 6 aýdan 3 aýdan çygyryşyp başlarlar. Böyle sürü adam çuat çygyryň ýani öňünden aýdýar. O näme demäňiz bar bolsa şuňa şu işe koşman o siz o eşirede yani deme yeterli hiç pikir etme. O iş adamlarına da işdäl adamlarına da öňki iş adamlarına da her kim koşandyny koşşok. Koşmayanlar o hatarda. Onu koşmanın bilýäňiz. O ýöne siz beýlek tarapda. Yok, Hudaýa şükür hepara goşup oturarlar bar, gelip oturarlar bar. Bar bolun ýöne adyny aýdyp bilen zat, näme gerek aýtmak, biz näme duşmany begendirmelimi ýa güllürmeli. Nämämiz borjumuz aýtmak. Aýtmandyrlar, nemetmändirler. Biz düşünmändir diýmäge näme bahana goýmalylar. Näçe gerek aýtdyk sapara. Ýöňüm aýtdyk. Wagty baka halkyny, watanyny kömek etjek adam bar bolsa, gollap berjek bar bolsa, gelip işleşjek bar bolsa edi bermeli. Ol watanyň meselesini o biriniň döşünden itip men edýän sen eden aktyp oturmagyň bolmaz. Goý etsin başarýan bolsa. Onu minnet bilen emetmeliler. Ay ine meňem o taýda çağalym bar näme, bizimki ýok.
Bizimkilerin üstünden 30 yıllar tank gören yani edip oturuyor. Biz çıngsamda bir yola düşen adam ne yapsın çıngsa? Çıngsacak bolsa çıkman. Oturun oyunuzu. Sizler elinizden çekip getirdiler bu göreşe. O çağatnalı da etbörünüm yok. Hal Murat onun ne görüp gördün özümü. Hı. Ben Şöyle. hem yani refleks diye. Hı. Yani iti korkup nemet duro ne diyorlar ne şonun alak refleks. Hayt diýende guruň ýamyna gyzyp yani. Bolýa Hal Murat onda ştaýda utoraýl biz. Borsa para Cemilali. Mhm. Bu vatandaşlar sağ olun hemmäňiziň öýüňize saglyk sapara, saňa da saglyk arzu edýän habarlaşyp duraly. Ya sağ ol Hal Menem Murat. menem öýde bu ularny habarlaşat.